بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونخرج إن شاء الله تعالى شيخ الإسلام المجدد محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله عن ستة الأصول لانقطاعنا altatıl inqita'ından hem gelip yeteniyelimiz aslı sadis altın asıl bazı da näme giyinişleyin biz taraflarda yayran bir näme şübhani ayırya oğlum şübhe hakikatte ve näme ve şübhani ayırma yerine bir näme asıl getiriyor ve adam oğlanlar da näme Muhammed ibn Abdülvehhab diýmende gorkanlar şunu sebäp ise näme şuun kuna eçenni Arap ýurtlaryna näme käbir ödüne selef diýenler näme şu adyn tutsam İlgun ürkay mesela näme diýerler ve qala Abu Ali et-Temimi diýerler ve qala Abu Ali et-Temimi diýip künýesini getirýärler we tiresini getirýärler şunumy ya beýdimeler açyk bolmaly şunu adam akidesi aýdyn bolmaly o adam hiç açan akidetina imanına iklik etmeliler şunu kimden alýar biz dini Kur'an'dan alýar hadisden alýar dogry dämi kim ulamalardan alýar? Şu Kur'an, hadisden, sahabaların düşünüşüne göre näme düşünebilýän selef salih ulamalardan alýar. Şolaň birim kim? Muhammed ibn Abdülvehhab. Şunumy? Ondan olara atylýan garalary, olara atylýan töhmetleri biz kabul edemiz. Şunumy? Wa gaýtan bize wajib bolýar şu alymyň adyny aýtmaklyk sebäp bize näme ilgun bilsin. Şu aýdylýan mubarak bu sözler näme şu töhmet atylýan alymyň näme al-mudghi kitapdygy haçan adamlar näme şu alymyň hakikaten bilseler akıllı var adam näme diye subhanallah diye bul adama zulmedilipdir diýiyor. Bul adamyň näme haky gizlenipdir diye ama akmaga bizim hilemiz ýok. Şunu akmaklar näme Rasulullah geleninde kabul etmediler. Akmak şoň üçin Muhammed Abdülvehhab di Ebu Hanife di Ağişan di Ma'tum Gullu hiç kimden kabul eden akmaga bizim şäremiz ýok. Şoň Ali radıyallahu anhu näme diye لو جادلت ألف عالم لا غلبتهم من صانق عالم bilen jedel etsem näme diye mümkünüm ýeňermi şunu law jadalani näme jahilun wahidun la galabani emma bir nadan bilen näme bir ilmsiz bilen jedel etsem näme derni tutularny ilmsiz näme ilmin hakykatyn nämeden bilen emma alim diýilýän zat mün bolsun milyon bolsun hak bolany alim hakyň nämedigini bilýär we kabul etýär we batylyň nämeden bilýär durýar şoň näme alim bilen jedel edeňizde oglanlar sanyndan gorkma. Şu dünya alim diýse, senen bir meselen hak saýan bolsaň, deliliň wagty näme diýen, men baryňy bilen gurulşýar diýilýär. Ama alim diýilýän näme? Gon ýalňysy hakdan näme? Taky ýalňysdan tapawutlanır bilýär. Ama jahil gelse gurulşmam. Şunu jahil diýilýän näme? Hak näme? Kur'an näme? Hadis näme? Delil näme? Alim näme? Ilim näme? Bu zatlar bilmeýär. Şaşy Muhammed ibn Abdülvehhab rahimehullah kim ol muceddit alimler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdan alimlerinden. Peygamberimiz näme dedi? Her 100 ýylyň başyna näme alim geler, näme şu dini näme täzeler dedi. Ölüp giden zatlaryny direlder dedi. Şunukdamy? Tabi hikmet näme her 100 ýyldan bir alimin gelmekligine? Hikmet näme? Näme şun täzelemeli? Alim täzelemeli. Zaten bizim peygamberimiz peygamber ýok. Şunumy? Bizim peygamberimizden soň peygamber ýok. Emma öňkü peygamberler ummatlaryna her 100 ýyldan gelip olaň dinini täzelejek näme alim gelerdi buçluk gelmänni. Zaten olaň ýylydan näme o peygamberler ölüp bitirilen dinindäki bozulan zatlary peygamber gelip täzelýärdi. Şunumy? Hoş Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldiden özünün öňkü peygamberleriň hemmesiniň dinini näme etdi? Tecdid etdi, täzeledi. Ve Muhammed peygamberine näme edildi? Hatim edildi. Peygamberliklere näme möhür goýuldy. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliň möhüri, hatemi, insan kufi peygamberden soň peygamber ýok. Kimde kimme badisa ya da ýoklugyna şübhelense ya da onda bunda näme peygamber çyksa şolar kafir. Şunumy? Musulman näl olar. Ýöne näme dedi peygamberimiz? Emma men ummatymdan her 100 ýylyň başynda näme dedi? Ulamalar geler, dinine ölüp giden zatlar näme täzelerler dedi, direlderler dedi. Nana näme bir sorak we din näme öljege mekanny käwirdatlar. Ýitjege mekanmy? Ýitjege mekan. Nerden alýar? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde näme diýär? Yudrasul islamu kema yudrasu weşşis-sawb dedi. Köýnekleň, balaklar, etekler, aşaklar tüýdülýär.
İslam'ın şoňalyk derece yeter dedi. Yani başka hadiste näme diye? Ýöne alimler gelir Allah Taala näme her ýüzüniň başynda müceddit dini täzelecek alimler guradarlar. Ol alimler gelip näme dinine ölen ýiten zatlar näme der dedi? Direlder we täzeden hakyky Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inlerlen İslam dinini ummata näme hödürlenmegine, ummata näme yetmekligine sebäp bolar dedi. Şol alimler biram kimdi? Muhammed ibn Abdülvehhab. Şoň üçin biz bu alimyň adyny agzymyzda dolduryp aýtýar. Şunuňmy? Ve ummatda şoňa alimlaryň bagyna da begeni. Şoň şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Men ummatymyň alimlarynyň mysaly diýär, ha? Öňkü ummatlarynyň näme? Enbiýalarynyň mysaly. Şunuňmy? Musaň döwründe näme? Harun nebi bolan. Şunuňmy? Peygamberiň ýerinde nebi rasuly ýok. Yani öňkü ummatlaryň näme? Nebileriniň wezipesini yerine yetirjekler şu ummatyň näme ulamalar. Şu alim diýilýänler ol iň ýokarky derejede görülmeliler. Şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Ýa-da ulamalar aýtýan söz bolmagy mahmal. Luhumul ulama'i masmuma diýdi. Şunuňmy? Alimlaryň etleri zäherli diýdi. Ve aqibatu men tekelleme fihim ma'luma diýdi. We kim nahaq alimlaryň gurruguna edenine näme bolany, näil gala düşenleri belli diýdi. Şoň şu bir näme alimler meselemaly, alimlere hormat goýmaly we olan atlan tutmaklykdan näme çekinmeler, utanmalar, uyalmalar, belki de näme adamlara näme şu garalanan, şu töhmet atylan näme alimyň hakykatyn bildirmeklik bize näme bolýar? Wajip diýär. 5-nji asyrda näme analyk? 4-nji asyrda hak alim bilen näme yalan alimyň arata paly bilmeklik wajip diýdik. 5-nji asyrda näme analyk? Allah'ın evliyalarıyla şeytanın evliyalarının näme arata palyny bilmeklik wajip diýdik. Indi bizem näme ummatın şu keselle gedip ýörenini bilibem näme Ebu Ali et-Temimi diýip on adyny, on hakykatyny tanıştyrman näme goýa onun kitaplaryny okamyda ýa okudymyda başga bir alimyň näme kitabyny okutýan ýa-da öýdümni alyp berdik. Onda biziň alimlerimiz haçan tanaljak. Onda hakykat haçan tanaljak. Şoň şu biz näme diýär? Şeyhul İslami haqqan diýär. Muhammed ibn Abdülvehhab rahimehullah hakyky näme İslam halifasy. Şunun İslamyň barına halifa. Şu İslamy diýeldenden soň ýygynden gelýän ulamalaryň hemmesi näme? Şoň şägirdi. Görsinler, görmesinler. Şoň şägirdi. Şunuňdami? Adam kim? Müceddit. Ýöne Şeyhul İslam emdal, müceddit. Ýigrenýänler ýigrenjinden ölse de, içgaraçylygyndan näme? Yansa da, köýse de, görüp bilmediňem näme gözü çykdy. Şunuňmy? Eşitip çyda bilmeýäniňem näme? Gulugy ýarylsyn. Şunuňdami? Ve müşrikler näme? Müşrikligine ölsünler, tawba etmezler. Şu alimyň sözünden tawhid almayan mawzular näme şeytanyň adynyň wahy alsınlar. Şu näme azim, jelil alimyň näme kitabynyň 6-njy aslyna yerhamukallah goýa şu asyryň näme şübhelerini gaýtaryp bermeklik üçin ýadan ýalak. Näme diýe 6-njy asyrda raddu şübhetilleti wada'aha eş-şeytanu fi terkil Kur'ani ve sünneti. Näme? Şeytan bir şübhe goýdy diýe. Bizem şonu rad etmeli, şu şübheni gaýtarmaly. O şeytanyň goýan şübhesi näme iterdi diýe? Kur'an hadisi terk edilmekligi iterdi diýe. Şunuňmy? Olam şu wagt biz taraplarda giňişliklerini aýdylýan gurrun näme? Kur'ana düşünüp bolanokmuş. Şunuňmy? Kur'anyň her sözüniň 70 000 sanak manysy barmyş. Nerede bar o gurrun o? Hiçerde ýok o gurrun. Näme şeytan şuňalyk şübhe atdy. Şübhanen näme Kur'an erbesat okumaň diýmekde näme dedi? Kur'an bilýänmi näme diýerler? Ýaşullar. Biz näme diýäsin? O Kur'an Allah'ın sözü diýerler. Indi sen mahluk Allah'ın sözüne düşünür ýalap ya da onu düşünür açyklar sen kim o diýer. Şunuňmy? Allah'ın sözü düşünürden mani verirden ýokary. Şunuňmy? Biz o kitaby tagzimlamaly. Şunuňmy? Şeydi ver näme? Onu okulmollal bolsa, tagzimlamagam okumollalik manysini berýän bolsa, düşündiňmi? Onu fiýlamaklygam, onu düşünmesizligi iterýän bolsa, onda Kur'anyň eň soňuna tutjak oruny ýerine bolýar. Ýa-da düşek goýulýan sanlyk, düşündiňmi? Ýa-da näme? Çekme, ýa-da bir düýünçe. Ana Kur'anyň ýerşe bolýar. We ýerine goýuldymmy, goýulmady? Goýuldy, kimin oýuna barsan Kur'an ýerde diýsen, işgafyň üstündedir, düýünçeň içindedir. Düýünçe tapjak bolsaň näme etmeli? Üstüniň toğdanyn aýyrmaly. Ana Kur'anyň orny. Kur'an şoň üçin geldimi? Kur'an şoň üçin gelmedi. Ýöne Kur'any şo tak erten zat nämedi?
taqdimlamak diýen şübheler bilen ertdiler. Şunu Qur'an taqdimlamakda. Qur'an taqdimlamak näme? Qur'an okumak. Qur'an taqdimlamak näme? Qur'an okutmak. Şunumy? Niýeden alýar? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme dedi? Hayrukum men ta'allama'l Qur'ana ve 'allamahu dedi. Yani goýa sorak berilen ýalak peýgamberimiz ha, ya Rasulullah şu ummatyň iň haýyrlysy kim diýilen ýalak näme? Şoňa jogap edip näme dedi peýgamberimiz? Iň sizin haýyrlyňyz. Şu ummatyň haýyrlysy kim dedi? Qur'an öwreneniňiz we öwredeniňiz dedi. Bundan ýokarda haýyrly barmy? Ýok. Şoňa Şeyh Ibn Baz rahimahullah şeyle bir özüne bir adat tutup durýar da näme derse başlasa ýanky hadisiň içine girjek bolup ilki bir aýat aýdar ekenni, soň şonu tefsirlep ondan sapaga başlayan ekenni. Şunumy? Ana Qur'an taqdimlayan adamlar şunu alaq bolýar. Emma Qur'an näme çakyrdawatta çykjak bolsa, şunumy? Ya da bir topar adam ýene azdıran näme narkoman bariga türmede näme haram ölüp gelen soň oň ýüzüne teberek çykjak bolsa, o Qur'an näme däl? O Qur'an taqdimlanan, şunumy? Qur'an ve taqdimlanan. Qur'an näme okul taqdimlanýar. Ýöne şu derejä ýetiren zat näme şeytanyň şübhesi. Şeytan näme etdi? Bir şübhe oklady. O şübheň netijesinde de näme Qur'an, hadis näme taşlanmaklyga iterli. Ona näde biterdiler? Qur'ana söw biterdiler. Ebeden. Qur'ana sövmediler. Hadise sövdiler. Hadise de sövmediler. Ýöne näme diýdiler? Biz bir näme kemakal, biz bir ejid adam, biz bir gunahkar adam. Bu Qur'an niýilýän. Ol näme? Oy kelam Allah o Allah'ın size 7 kat asmanı näme ýokdan bar eden 7 kat ýeri ýokdan bar eden cennet dogdy goýardan ansu jinsi şu şekillerde yaradan Allah'ın sözüne inni sen açıklap bilersin o Kur'an'ın näçe manysy barmyş o her sözüniň oň bir sözüne ýalňyşdan dinden çykýarmyşyň o şuňa alak näme görürümler bilen adamlar insan aýoň alak bolsa men Qur'an aqsa dünçe odolap goýaýyn näýdi. Şunumy? Taýip. Inne Qur'an hadis goýully, dogurdamy? Inne ýokmany suratda adamlar bir ýerden ýol ýörelik almaly, dogurdamy? Nirden ýol ýörelik almaly? Kimin pikirini almaly? Kimin oýuna gaýtmaly? Wattiba'il ara'i wal ahwa'il mutafarriqatil muhtalifa diye. Wa soňam näme Qur'anda ta Qur'an hadis taşladan soňam näme iterdi? Gapma garşylyk näme pikirlen haý heweslerini raylarını almaklığı iterdi diye. Şunumy? Bire komünizme gelin diye, Lenin'in kitabını okan diye, birem yok diye. Näme? Kapitalizme gelin diye, Planin kitabını okan diye. Şunumy? Yok, birem näme diye, yok, bir Dale Carnegie'nin kitabını okan diye. Birem yok diye, biz näme höküm çeşmemiz Fransa'nın kanunu alaly. Birem näme? Yok, Fransızlar gowdal diye, Britanya'dan kinalaly. Birem yok, Britanya'dan gowdal. Atawa näme dogonlukly, dostlukly gatnaşyp berýän halkymyz we orsun kinalaýar diýerler. Şunumy? Şeydi ben näme bir toplar dağanyp oýlar pikirler inni şo näme kapyrlaň näme kellesinden çykan näme musur hapa pikirler näme diýerler asly arassa bolan näme pek türkmen musulman sünni türkmenliň näme höküm çeşmesini hemme gadyň näme dip goýdular sen atababaň depeler näme bütünlüğün Allah Teala'ny peygamberi Qur'any bar mukaddesatlar inkar eden näme Lenin'in komünizmine ve hükümlen bizim näme halklanma hükümlenip ber. Näde bu derejä ýetdiler? Şeytanyň şübheleri bilen, munafıklar näme şübheleri bilen, şunumy? Tayyib. Ve hiye enel Qur'an ve sünne la ya'rifuhuma illa al-mujtehid al-mutlaq. Şunumy? Qur'any biljek bolsa kimmiş? Mujtehid bolmalymış. Mujtehid diýilýän zat näme? Dinin istenlik bir zadyndan soraňda ha şu soraljak temada 100 tane zat bolsa, şoň 98 tanyny bilmeýän şolany. Mana şu mujtehid üçin. Hadisen soraňda milyon tane hadis bolsa, bir tanyny bilmeýän bolmaly şu. Fıktan soraňda hemme mezhepler içen bol, Qur'an hemme içen bolmaly, hadis içen bolmaly, dil, nahwu, sarf hemmesin içen bolmaly, tefsir içen bolmaly. Şu derecede ha bütün İslam'a degişli ilmin hemmesin kalbine bursoğunna näme kellesine götüp beren alim bolan. Şol alim näme Qur'ana näme diýilýär, düşünüp bilýär. Ol kimin hakynda? Ebu Bekir'in hakynda da ýok maraqlar. Şunumy? Ebu Bekir radıyallahu anhu da İslam'ın hemme ilmin jemlen adamda. Omaram jemlenler, İbn Abbas'ın jemlenler, hiç de jemlenler. Aslında bu mujtehid mutlak nirde gerek? Ummata musibet düşene fetva vermeli bolýar. Ana muftin hakynda gerek. Şunumy? Mufta adam, ha ummata musibet düşenne fetwa berleyen alim näme bolmaly?
ana yanqiyalaq ilmi jemlen mujtehiddir. Yanqiyalaq däl umumi näme ilmin köp zatlaryny okan adam bolmaly. Yani hemme Kur'an'ın barsyny, hadisin barsyny, hemme ilimleri bilmeli oňalap däl. Yani her ilimden näme ijtihad eder derejede bir maglumat, usul, kaideler jemlen adam bolmaly. Bu şert kime gerek? Mufta gerek. Şunuňmy? Şu şert mufta gerek. Şu şertte mufta gerek bolsa birinji näme karar çykarmaly bolýar biz? Muftini işten başlatmaly bolýar. Muftimiz işten başlatmaly bolýar. Muftimiz şerte jemledimi? Jemlemedi, jemleme o şakırdawaty teberek çykyp ýok. Şunuňmy? Sıpat jemleme. Kimin hakkynda tapylmaly eken ýa-ni şert? Mufti adamda tapylmaly eken. Ha muftiden adamlar näme fetwa sorýar. Musibat düşdi ummata. Näme etmeli? Şol adam näme etmeli? Fetwa berip başlamaly. Emma Kur'any düşünmeklik üçin ýok. Oňa fat gerek. Kur'anyň käbir zatlary we öň ýeten düşünüp bilýär. Şunuňmy? Kur'anyň käbir zatlaryny öň ýeten düşünenok alim talip düşünýär. Şunuňmy? Kur'anyň käbir zatlary we alimam düşünenok. Emma Kur'anyň içinde näki zatlar 3 tane zat bolýar. Şunuňmy? Kur'anyň käbir zatlaryny alimam düşünenok. Oň sirrini Allah Taala ödünne goýdy. Şunuňmy? Ýöne düşünmesek hem iýinlerde näme üçin barlamak üçin kim iman etýär, kim iman edenok. Şunuňmy? Emma hakyky alimler näme diýdi? Kullun min indi Rabbina. Barsa Allah'dan innimi iman etýär diýdi. Käbir zatlar we düşünjek bolsaň näme alim bolmaly, talip bolmaly. Käbir zatlar bir ayjyk arab dilini öwrenen bolsaň düşünüp bilýär. Şunuňmy? Emma Kur'any düşünmeklik üçin ýa-ni şert gerek gereken. طيب والمجتهد هو الموصوف بكذا وكذا أوصاف لعلها لا توجد تامة في أبي بكر وعمر diýär. Şunu. Olan mujtehidde şu şertler tapylmaly, şertler tapylmaly diýip näme? Goýan mawsuflary, wasflary diýär näme? Ebu Bekir'in Ömer'de tapyp bolanok diýär. Şunu. Yani näme mujtehid adam, ilimli adam bolmaly. O näme mujtehid yani muftin hakynda, ha? Fetwa berýärin hakynda bolmaly. Fetwa berýän türkmende. Näme fetwa berýän adam ýa-ni mufti adamyň hakynda tapylmaly. Emma Kur'an okajak adamyň hakynda näme tapylmaly? Oňalyk şertler. Kur'anyň näme diýdi käbir zatlaryny? Bir ay arab dilini okanyň düşünüp bilýär. Käbir zatlaryny bir kay bir ýyl okanyň bolanok, bir talip bolmaly, alim bolmaly düşünjek boldan. Käbir zatlaryny näme alimam düşünenok. Düşündikmi? Men käbir hadisler gelýär. Ol näme de wejizde Allah'a namazyň öňünden namaz okany öňünden geçjek, näme geçende näme gunaň bardygyny bilse 40 durmalan bolsa durar diýär. 40 anyk bilýän ma alimdan şunu. Bilýän ýok, Allah bilýän o ilmini şoň şu biz şu 40'da durdyk. Şunuňmy? Allah Taala 40 güni gödän tutdy. 40 ýyl, 40 asrmy oň ilmi ödünni. Şunuňmy? Ya Allah Taalaň arşyny göterjek näme diýdi? 8 diýdi. Şunuňmy? 8 diýdi ýygyny aýtmady. 8 miňmi, 8 100mi, 8 milyon mu Allah, milyard mı Allah'ın arşını götürecek periştelerim var. Biz bilemiyoruz. 8'de duruyoruz, anğırsı neyle? Biz bilemiyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de käbir zatlar var, näme? Onun hakikaten bir Allah bile. Elif, lam, mim. Näme maksat var? Kim bilýär? Köpüsü näme? Käbir tefsirlerde Ibn Cerir Tabari rahimahullah Elif, lam, mim şuna böyle okulan harflan bir topar tefsirlerini getirýär. Käbir tefsir näme? Sirrullahi, ha? Fil halq dip tefsir etdi. Allah Taala mahlukatlarynyň arasynda goýan sir diýdi. Şunu elif lam mim hiç kim düşünýär. Käbir ulamalar ijtihad etdi, mani berjek bol. Olaňam näme? Öz ijtihadi Kur'an hadis nämetinde. Ya misal üçin we fakihatan we abba diýdi. Aýtyrda wa we fakihatan we abba. Ýalňyş mesem amma suratynda wa. Näme we fakihatan we abba diýenden Ebu Bekir radhiyallahu anhudan soralýar. Ebba näme diýär. Çünki Ömer näme diýär? Ebu Bekir radhiyallahu näme diýär? Ebu Bekir diýär Allah'ın kelamyny, Allah'ın kitabyny bilmän gurlasa diýär, onu aýsy asman astyna haýsy ýere üstüne göterer diýär. Şunuňmy? Yani Ebu Bekir Allah'ın kelamyny, Allah'ın kitabyny bilmän gurlasa, onu haýsy asman astyna haýsy ýere üstüne göterer diýär. Yani ýerin ýüzüne ol adam sığmanlar. Allah'ın kelamyny näme alymsyz gurlamak bolanok. Yani Ebu Bekir radhiyallahu anhu näme şeksiz şübhesiz ebba näme diýip bilýär. Yani ebba ösümlük. Şunuňmy? Yani nahilek ösümlük, güllümi gülsüz, şunuňmy? Garamsymy ya garamsy däl, miwelimi däneli. Ana şonu bilenakdy. %100 şu ösümlüğün wasfyny bilenakdy. Şoň üçin bilemakdy. Yani ösümlükdigini bilýär desem aýatyň öňü ösümlükler barada gurlap atýar. Şu ösümlüklerin käbirem näme Allah Taala fakihe diýdi, miwe diýdi we ebba diýdi. Ebba da näme bir ösümlüğün görnüşi, ýöne nähili görnüş, uzunmy, pesmi, töngölümi, töngösüzmi, tikenlimi, tikensizmi, güllümi, gülsüzmi, miwelimi, dänemi ana o wasfdan bilenakdy. Şoň üçin
Şu meselede görlemekliği näme Allah'dan korktu. Anyk şu ebben nämediğini näme biz bilemiz. Yani ösümlükdüğünü bilýär. Şunukdamy? Abasada bolmama el muhim Kur'an'da yankısır. Şoň şüp näme? Yankı şeytanyň goýan şübhüdü näme? Yankı müştehit bolmaly. Ilmiň näme diniň köp ilmini jemlän bolmaly. Ol muftiň hakynda näme fetwa soralýan alimiň hakynda tapylmaly. Emma Kur'any okap düşünjek adamyň hakynda näme? Oňalyk şertler, oňalyk ilmler tapylmaklygy näme şertde. Tayyib. Ve men talabal huda innama ومن طلب الهدى منهما فهو إما زنديق وإما مجنون يعني إني بيرنامه يعني şeytanın şübhütüne amal etmedi düşündün mü? Bu şeytan bu şübhüname şeytani dedi düşündün mü? Hey Allah'ın kelamına düşünüp bolmam mı? Hey Resulullah'ın hadisine düşünüp bolmam mı? Bu ikisinden düşünüp bolmayacak olsa ne için uğradırlı? Bu ikisine düşünmeklik günah bolýan bolsa, näme üçin Allah Taala düşünmeýänleri ýadgardy? Düşünjek bolmaýanlar ýadgardy, ýadgarmady Allah Taala. Ýadgardy, näde ýadgardy? Kur'an'da ýadgardy. Näme diýdi? Efela yetedebberunal Kur'ana em ala kulubin aqfaluha diýdi. Näme üçin ellerine Kur'an maqa, oqan aqlar, fikreden aqlar, düşünjek bolan aqlar em ala kulubin aqfaluha ýa-da olan kalpları küfürden yana möhürlerini mi, gulplarını mı diye. Ayetin manisi näme? Okap düşünjek bolýanlar ýadgarýamy, ya Kur'any düşünmejek bolýanlar ýadgarýar. Kur'any düşünmejek bolýanlar, Kur'any pikirlenmejek bolýanlar ýadgarýar. Şoň şu biz näme inni bir diýäýse diýär. Yo Allah Taala Kur'any düşünmeýäni ýadgaryp otýar. Şoň şu men hakykata Kur'an hadisden aljak diýene näme diýerler? Zindiq diýerler. Şunuňmy? Ya da mecnun diýerler. Zindiq kim? Necid gapyr. Şunuňmy? Gapyryň necidine zindiq diýilýär. Şunuňmy? Ne bir şey diýerler. Şunuňmy? Ya da näme diýerler? Müsrebat değerliräkdir diýerler. Şunuňmy? Türkmenistanda gowka negoda oglan, şunun garpyzlaga meki bilýän eken. Malam maki bilýän eken, gow ni basam maraken. Soňra müsrebat we näme bolupdyr? Değerliräkdir diýerler. Şunuňmy? Bilmänler soňra değerli. Inne Kur'an hadise gelmelýän kim? Ýara zindiq ýa-da näme? Değerli, akidesi bozuk, zaya. Şunu haýsam bolsa berýän. Yani kim zindiq diye? Müşrikler zindiq diye. Tengli tanadaq bir de näme diye? Zindiq diye. Olar kafir diye, olar dini başga diye, olar dini yoýanlar diye. Olar peýgambere Kur'ana söýýänler diye. Düşündüňmi? Yani olardan biraz takwaraklar näme diye? Ay olar akmak diye, wada düşünýän diye, olar däli diye. Düşündüňmi? Olar näme? Akideler bozuk diýerler. Şeyden pulumuzu ogurlaýarlar. Li ajli su'ubatin fahmiha. Näme o düşünür ýalak däle, o qyyn ýalar şunu. Indi sen şuňa düşünjek bolsaň, sen ýara kafir bolmaly ýalar. Ýa-da sen dälimi, däli bolmaly ýalar şunuňmy? Olaň düşünjesine qyynmyş. Fa subhanallahi we bihamdihi diýä. Kam bayyana Allah subhanahu şer'an we qadaran khalqan we amran fi radd hadihi şubhatil mel'unati. Walakin bu şubhana melğun şübhe diye şunu. Bu şübhe şeytani şübhe şunu. Şu şübhe ve şu şübhani tapana ve şu şübhani näme rawaslanır yani näme hidayete haqqıl bolsa Allah Taala hidayet berdi. Hidayete haqqlan olmasa nämesin? Allah Taala şoň näme şoňalyklaryň eziyetinden Allah Taala musulmanlar nämesin halas etsin. Allah Taala şoň alaklaryň eziyetinden musulmanlar gorasyn. Emma käbir adam näme alany we milýär. Hakykatan käbir adama soqu we milýär. Şunuňmy? Hakykatda öýtýär sadalygyndan ýa-da näme batyl götürip ber bilmä. Şunuňmy? Selef türeýdip näme murji'e bolup gelip beripdir. Şunu oňa alagan bolýar. Şoň şup näme kim hidayete hakly bolsa Allah Taala näme oňa hidayet berýär. Mahawar kötsün. Emma Allah'ın ilminde şol adam näme hidayete münasip däl saýana moda Allah Taala nämesin? Mümin musulmanlar näme şolaň eziyetinden näme gorasyn. Tayyib. Fi radd hadihi şubhah al-mal'unati min wujuhin shatta balagat ila hadd az-zaruriyat al-'amma. Allah Taala yani şu şubhani näme
Yani şeyler açıkladı diye. Şeyler şu şübhen batıllığını açıkladı diye. Hatta umumi gedip görün bir akli zihni bozulmadık adamın yanında da näme zaruriyetten bilinmeli zat bolup kaldı. Öňünden çykar musulmanda Kur'an hadisen almalam diniden yankı şübhe bilen näme şübhelenmedik boldu. Kur'an hadisen alınmajak bolany Kur'an hadisen näme şunu uğrasın Allah Teala diye. Şunu Allah Teala näme diye walakinne ekseran nas la ya'lemun ya. Ýöne näme köp adamlar bilenak diye. Şunu köp adamlar bilenak diye. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kâfir adamlar zat soranlar. Şununmi? Soran sonradan iman etmedikler. Sonra Allah Teala näme diye? Olur senden aslında soranlarına iman etmek için soranaklar diye. Şununmi? Olur senden soranlarına diye näme? Sen ağzından bir gurrun estip seni yamanlajak bolup soraýarlar diye. Şununmi? Küfürlerine galjak bolup soraýarlar diye. Şununmi? Ýöne olar näme akmak nadan diye. Köpüsi näme bilenak diye. Aslında alimden soranda näme soralýar? Bilmeýän zadyň soralýar. Bilýän zadyň alimden soralýarmy? Bilýän zadyň soralýar. Olar Allah Taala näme diýdi Kur'an-ı Kerimde? Fes'alu ehle zikri alimlerden soran. Haçan? In kuntum la ta'lamun bilmeýän bolsaňyz alimlerden soran. Indi biz bilýäs näme? Bir Allah ibadet etmeli, Allah'dan başga hiç kime ibadet etmeliler. Allıkda şunu? Delilin wa'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Bir Allah ibadet edin. Allah eden ibadetten ona hiç bir zat näme şer goşmaň dedi. Soň ýene jaň etmeli şeyh kâfir adamlar şey diýýär näýle? Şunumy? Ya şeyh plan adamlar şey diýýär näýle? O billiň delilini aldyňmy? Näme? Soň soramayan alimden bilmeýän zadyň soralýar. Soň asıl bizde delil näme? Plani mi? Asıl bizde Kur'an hadisi ve Kur'an hadisten sana delil geldi durmaly. Soň bu birinji bilinmeli. İkinji bilinmeli adam näme kâfir talib ilmin näme bir şübhesi var. Her mesele bir 5-10 sanak ayetten ya da bir 5-10 sanak hadisten delil gelmese almalar lit düşünüyor. Yo. Bir ayet geldi däme ýöne şu ayet aýdyň açyp otyp. Şunumy? Şu ayet açyk näme? Açyk mani berip dur bir ayet. Şu geldi däme bollu sen durmaly. Misal şu näme? Ve la taqrabuz zina dedi. Bir adam zina haraplygyny bilen aken. Bizim ayetde okuduk. Allah Teala ve la taqrabuz zina diye. Zina etmege aňarda dursun. Aslan yaqinlaşmaň dedi. Aýdyň almanyty. Şu delil bilen kanagat almaly musulman almalylar. Almaly, şunukdam almaly. Emma özlerine näme selef diýenden şol köpüsine näme bir ayet däl o muayyada isleňem alanaklar. Şunumy? Muqaddalna näme hadis goşsaňam alanaklar. Şunumy? Özlerim selef diýerler. Gurlanlaryna birinji asıl bizde näme Kur'an hadis fikirler. Kitap ýazanlaryna şuň bilen başlaýarlar we şuň bilen gutorýarlar. Näme başlap gutorýan zatlary selef salih näme diýär? Dawa meseleden Kur'an hadise gelmeli diýär. Bu iş ýüzüne gelende näme? Alim bey diýen aklaw diýär, planaga bey diýen aklaw diýär, planaga kitanymy ötürüňde goýaw. Kur'an hadis gelen soň planaga ýörenek. Şoň üçin Ibn Abbas radıyallahu anhuma'dan näme ifrat haç qawmy temettu haç qaw diýilende Ibn Abbas näme diýdi? Sünnete göre jogap berdi, sünnette temettu diýenne emma Ömer radıyallahu anhudan ijtihadi vardı. Ömer radıyallahu näme diýdi? İfrat qaw diýdi. Yani Ibn Abbas näme temettu gowdydy won öňündekiler öýür gökdeler näme diýdiler? Omara ifrat diýdi diýen Ibn Abbas näme diýdi? Men sizin üstüňizde asmandan daş inereydi korkýan diýdi. Men size qala Rasulullah diýäňiz siz Omar Ebu Bekir diýäňizmi diýdi. Görýän hadis gelende Ibn Abbas Ebu Bekir Omar kabul etdimi? Hadis gelende Ebu Bekir Omar kabul edilmeýän bolsa, ayet hadis bile gelende plan şeyh kabul edilýärmi? Plan şeyh kabul edilenler. Ýöne sövmeklik mani içine alýarmy? Ýa sövmeklik mani içine alýar. Şu plan şeyh näme? Gözümüzün guwunjy. Şunumy? Başymyzyň täji. Sen öljekmi ýa şu alim öldürjek diýen? Ýa men öljek, ýöne şu alima degme diýär. Şunumy? Emma Kur'an hadis gelende, ýa Kur'an hadise näme? Kainen men kan. Derecesi, nähil derece ýetsede. Kalbymyzda şol adam nähil söýgül bolsa näme? Sözün näme Kur'an hadisen öňürti geçirmeýär. Şoň Ibnul Qayyim rahimahullah kim? Ibn Teymiyýän näme? Mezhebini ýayladan adam. Ibn Teymiyýän Ibnul Qayyim ýalyk näme söýýän adam ýok. Ýöne şonda da Ibn Qayyim rahimahullah käbir ýerlerde näme? Ibn Teymiyýän sözüni almadyk ýerler bolan.
Onun gen alan adamlar näme diýen? Sen İbnül Qayyim bolup İbn Teymiýe sözüni alan akmy diýenne, yani bu äsgermeslik saýanlar. Yani İbnül Qayyim'i ýan kerekledini. İbnül Qayyim näme diýip jogap beren? Şeyhul İslami habibuna diýen. Wal haqqu ahabbu ileyna minhu diýen. Şununmy? Şeyhul İslam biziň söýgülümiz diýen. Yani hak bize ondan bize söýgülýän. Ana Kur'an hadisi taqdimlanan adamlar. Şeyhul İslami habibuna diýen. Yani näme? Hak ahabbu ileyna minhu diýen. Yani hak bize Şeyhul İslamdan söýgülýän. Bizem şey diýen. Şununmy? Näme ulamalar hemmesi näme biziň söýgülýän. Alim söýmeýän adam munafyk bolanlar. Kaide alim. Alimler taqdimlamayan, alimden qadryny bilmeýän näme? Ýüregi erbet bir betqylyk adam, betkar adam. Şununmy? Ýöne manysy beýdidigimiz näme? Kur'an hadisden hem ýokary olan sözüni galdyrmaly diýilen zat ýok. Näme de walakin aksaran nas la ya'lamun. Yani köp adamlar bilýär şu zady, bilen aklar. Şunu Kur'an hadise gelmeliligini, Kur'an tutmalygy, hadise gelmeligi köp adam bilýän, bilen ak. Şununmy? Bilýän niýanlaram iş ýüzüne gelende amal etýärlermi? Amal eden aklar. Tayyip, yana ýygynden näme de Allah Taala Yasin suresinde laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. لقد حق القول نعم Allah Teala'nın näme sözü düştü diye. Laqad haqqal qawl. Allah'ın sözü düştü diye. Näil sözü? Dowdak sözü. Kime düştü? Fehum la yu'minun. İman etmeyenlere. İman etmejikleri näme boldy? Allah Teala näme dowdak wajib etdi. Sebäpden näme? Olan köp iman etmediler. Hak gelene yüze vurdular. Hak gelene, hak aydylarına kabul etmän yüze vurdularmy? Fehum la yu'minun. Olar iman etmeýärler. Şoň şu näme laqad haqqal qawl. Allah näme kapyra berjek diýen dowdy olan üstüne düşdi. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Biz olan boyunlaryna inna ja'alna biz olan boyunlaryna näme a'naqihim näme aghlalan etdik, bağlar etdik, gunna goýduk. Gunnaladyk olan boyunlaryny. Fehiye ila al-azqan. Yani adamın şeýle iki elini daňýan boyunna. Näme iki elini näme ýeň sesine geçirip daňýan şeydir. Daňýan iki tirsek nerede bolýar? Äňiniň aşagynda bolýar şeydir. Biz olar näme goýýana şu daňylyk duran ýalak mysalyna getirdi, şoňa ala getirdi. Ha, fahum muqmahun. Näme eliň şeydip ýeň sana daňylyna tirsekleň äňiniň aşagyna girýärdi. Muqmahun. Yüzlere masmany diýip tekebbir diýip. Şunuňmy? İki el boyunna daňylyp näme ýüze masmana bakyp duran adamyny gözüne getirdi. Yani hak kabul etmeýänler şoňa alak diýip. Hakka gelmeliler ne diye göğe näme gözleri näme gapylan, gulaklar ker bolan, eller ısma gaçan ýalak diye. Ve cealna beyne eydihim sedda ve cealna min beyne eydihim sedda ve olan öňlerinden perde goýduk ve min halfihim sedda ve olan ahirlerinden perde goýduk fe agşaynahum fehum la yubsurun ve garaklaryny gapdyk fehum la yubsurun inne olar näme görenoklar näme haqy ma batyl görýärler. Şununmy? Inne olar näme haqy görenoklar, haqy eşdenaklar, haqy gelenaklar. Taýp. Wa sawa'un alayhim anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minun. Olara deň diye aytma. La yu'minun. Gorquz-gorquzma. La yu'minun iman etmeýärler. O gardaş cennet wa dowdak wa iman eden aklar. Şunun. O zulm etme Allah Teala azap berýär iman eden aklar. Kur'an ma hadis wa iman eden aklar. Olar gorquz-gorquzma. Aytma olar iman etmeýär diýär. Sen biz olar näme gözlerini, gulaklaryny, yüreklerini örttük diye. Yani olar hak kabul etmeýär. Allah örttü, olar hak kabul etmedi ýalagatdy adly bilen. Şunuňmy? Allah Taala bilýär, haýsy iman kabul etjek, haýsy gulu kabul etmejek. Şoň şu iman kabul etmeklige tawfik berdi käbir guluny, o gulu akylly, dogumly bolan üçin Allah o guluny rahmet eden üçin. Şunuňmy? Käbir guluna tawfik bermedi, haqqy tapmady etdi. Küfürde ölüp dowdakda ebedi ömürlük galar, yanar etdi. Näme? Adly bilen. Ana şol adam şoňa hak kıldy. Şunuňmy? Şol adamyň erki ihtiýaryna goýanyda näme?
küfürden başka, dowdokdan başka da saylamacaklarını Allah ona dal yetip pıştın yaratmadığından ön billi. Sonuç Allah näme hidayet berenni rahmeti bilen verdi. Cennete salanni rahmeti bilen saldı. Dowdoka salanni adil bilen saldı. Sonuç Allah dowdoka salanni da näme adil. Sonuç Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diye cennete amalı bilen girecek yok diye düşünün. Amalı bilen cennete girecek yok diye näme sahabalar öyle vaktan gelip näme diye ve hatta ente ya Resulallah senem mi diye hatta senemine şungalık sen bir vadat xon adam ni senem amalınla cennete girebilmeyen mi diyenle Peygamberimiz näme dedi hatta ana dedi menem dedi illa yetegammadeni Allahu bi rahmetihi menem Allah Teala näme öz rahmeti bilen gurşap almasa menem adılına tutsa näme cennete girip bilecek geldi adılına tutsa cennete girecek yok çünkü cennete girýänem Allah'ın rahmeti bilen yeri. Allah'ın adlı bilen yeri. Şu Mu'tezile'den bir adı näme? Adiliye. Adilçılar diyorlar. Mu'teziler näme diyorlar? Yok. Adlı bilen yeri diye cennete de. Şunu şeyle Allah Teala bilen gödök almışlar. Şeyle edepsizlik ettiler. Biz näme diyor? Yo Allah'ın adlı bilen yeri mi bak cennete. Amalı bilen yeri mi bak? Allah'ın rahmeti bilen yeri. Allah adılına tutsa cennete münasip adam yok. Ama Mu'teziler näme de yok diyor. Şunu etseniz cennetteydi değil mi? O biz ettik. İstese istemese bizi cennete salayman diyorlar. Şunun mu? Näme Allah Teala dine özü vacip edip biliyor. Benneleri mahluklar Allah hissat vacip ediyor. Ama Mu'tezilerin akidesinde näme yok. Bize mi Allah vacip edip biliyor? Yani bize mi Allah'ın boynuna dat koyubiliyor diye. Şunlarlık derecede yanlıştı Mu'tezileler yok. Cennete näme adılına tutsa girecek yok. Cennetine kim? Allah'ın rahmeti bilen, fazlu, keremi bilen giriyor. Ama dowdaka girenlere de zulüm yok. Olaram kim? Allah'ın adlı bilen giriyorlar. Sonuç sevaun aleyhim enzartahum em lem tunzirhum la yu'minun. Olara aytma näme? Olara iman etmeýär. Ne kafira aydanda iman etmeyecek bolsa, inne biz dawaty goýmaly mı? Ne sonra gelip çıkıyor. Sana şübhe taşlaýarlar. Ey siz Vehhabiler diye. Düşündünmü? Bizi kafir sayan bolsaňyz diye. Allah Teala kafirlara da şey diye oturuyor diye. Aytma, gorkuzma olaryny iman etmeýär diye. Näme üçin sen dawat etýäň diye. Bolýa bizi kafir saymayan bolsaň diye. Sen Amerikan, Ýewropan, Orsi, Ýewreýler kafir sayan diye. Biz näme saýas şolar? Mukmin, musulman doganjyňyz saýasmy, kafir saýas? Kafir saýas, dogry dämi? Allah kafirlara näme diýip oturuyor? Enzartahum em lem tunzirhum la yu'minun. Olara näme aytma, gorkuzma. İman ederler diye etmezler diye. Etmezler diye. Siz näme üçin Allah'ın kelamına gelen adam diye. Näme üçin olara dawat etýäňiz diye. Etmeň diye peýdasy ýok diye. Näme diýip jogap bermeli? Ýeminle ýüregi möhürlenenden soň ýüregi olan möhürlenen Allah aýdyp otyra diye. Näme üçin bu wagt etýäň olara diye. Näme üçin dawat etýäň diye. Näme üçin jihad etýäň diye. Olar iman etmeýär diýär diýe. Allah berdi aýdyny öz ilminden aýtýar. Kafirin içinde haýsy möhürlenmedi. Allah bilýär, biz bilýär. Allah bilýär. Şunu Allah öz ilminden aýtýar. Haýsy kafirin kalbyny möhürlän bolsam o iman etmeýär diýip düşünýär. Şonu kafirin ýüregi möhürlenen we möhürlenmedigi we. Şonu Allah öz ilminden aýtdy. Möhürlenenleri näçe aýtsaň adam almaz diýip. Ma möhürlenmedigi näme? Bir wada kafir bolup dogulsa da soň hidayet tapýar musulman bolýar. Sahabalar köpüsi kafir dälmi? Kafirdiler ýani Allah Teala'nın Rasuly dawat etdi, girmediler. Girdiler. Şoňşy biz bilemedikdämi şoň möhürlenmedigini. Biz dawat etýär, düşündiňmi? Ölünçe de kabul etmen öllüme ya möhürlenenlerden ekenni. Düşündiňmi? Yani Allah Teala iman etmediler diýdi. Yani Allah'ın ilminde şu kafirin ýüregi möhürlü Allah bilýär. Emma biz bilýäsmi? Bilemedik. Şoňşy biz näme etýär? Çıkmadykçana umid etýär, çıkmadykçana umid bar edýär. Biz bilemedik ana şulaň näme möhürlenendigini, ya gaýsynyň möhürlenendigini. Şoňşy biz umumy dawat etýär, möhürlenene küfrünü öler, möhürlenmedigi de näme Allah bize sebäp eden. Bu da sebäp bolar, İslam'a girilir, sogap kazanır diýär. Düşündiňmi? Emma hakykatda näme Kur'an'dan hadisen peýdalanjak kim? İnnemâ tunziru men itteba'a zikr. Düşündiňmi? Sen kimi gorkuz diýär? Kur'an hadisi eýer ýani gorkuz diýär. Zikr diýäni şol. Düşündiňmi?
Tayyip Kur'an hadise eğeryanlar, Allah'dan korkuyanlar kim? Ve haşiyar rahmana bil gayb diye. Yeke halatta da näme Allah meni görýär diýip näme günah etmekden korkuyanlar diye. Yeke öýde otyr kada näme Allah'ny ýad edip näme gorkutma gözi ýaş çykaryp bilýänler diye. Şunun ana yeke öýde otyr kada näme ölüm bar, dowdak we cennet bar diýip näme Allah'dan korkup ağla bilýän adam ana şu Kur'an hadise gelýän adam. Ana şolary gorkutsaň diye olar haramdan hem gaýdar diye. Olar towa da eder, olar Kur'ana hadise de geler, hakka da geler diye. Ana şoňala kaka kabul etjekler näme febeşşiru buşlo diye näme bilen bi magfiratin. Allah bagışlar diye nämelerini zunubahum günahlarını ve ecrin kerim ve olar da näme bol näme sowaplar berer, nigmatlar berer dünýede we ahirette diye. Walhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ثم نام آلنا رب ولنا الله تعالى حمد وثناء للمطور إن نام دي هذا هو الأصل الأخير إن ثم أصل نام دي إن الشدية هذا مهم جدا قد نام أهمية لنام أصل وهو أنهم يقولون ثلاث نام مشركلر وشيطاني نام الشبهة أنني يهنر إننا لا نعرف معاني الكتاب والسنة بدنا ما قرآن حديثا معنيثا düşünüp bilemizat diyorlar. ولا يمكن أن نعرفها وبلفن بالمياث diyorlar. Şunu bileyin neyse bilip bilemizat diyorlar. Onu bilýänler kim? La ya'rifu illa ulema kibar. Onu bilýän diňe ulu alimler. Şunmy? Ulu alim bolmasa düşünüp bolanokmuş. Şunmy? Şuna şübheler var. فيقال لهم بالأولى نامدياث القرآن فيه أشياء واضحة يعرفها العام ويعرفها المتكلم يا بالبيدياث يتديانش düşünýän diýär. Kur'an Kerim aýdyň, şu günnene maýdyň. Oň içinde käbir zatlar var. Ýöne am adam, şunumy? Ýaňy arapça gurlap başlan adamlaram düşünýär. Taqumu bihal hujjatu alal halq. Kur'an Kerimden maksat näme? İliň üstüne hüccet indirmek, şunumy? İle alım getirmek, kıyamet mahşer günü Allah'ın yanına varanlarına, ey Allah'ım biz bilmedik ha, biz eşitmedik ha diýmezler ýalak, Allah Kur'an indirdi. Inni o Kur'an'a da, diňe alim düşübilýän bolsa, adamdan onun üstüne hüccet düştük bolýarmy? Hüccet düştük bolmaýar. Şoňa Allah Taala hem Kur'an bilen hüccet getirdi, şunumy? Şoň üçin Kur'an'ı am adamam düşünübilýär. Kur'an'ı çala arapça gurlap bilen hem düşünýär. Şunumy? وتقوم بها الحجة على الحق وفيه أشياء لا يعرفها إلا الله أما حقيقة كاور ذاتlar ومدن عالم düşünübilýär وفيه أشياء لا يعلمها إلا الله وكاور ذاتlar var Allah'dan başga hiç kim düşünmez. Söz Kur'an'ın mazmununa üçe bölünýär. Yani kâwir zatlar var. Hemme kişi düşünübilýär. Aýdyň zatlar var. Kâwir zatlaryny talipler, alimler düşünmeli bolýar. Kâwir zatlaryny hiç kim düşünmez. Allah Taala näme girdiň goýanlar diýär. نعم دي نعم يوجد في القرآن والسنة أمور لا يعرفها إلا المجتهد المطلق. Doğru diye. Kur'an'da hadise näme? Hakiki mujtehidden başga näme bildiňe bu mujtehidin biljek zatlar we mujtehidden başga hiç kim bilmeýär diye. Lakin ýöne diye näme tujadu eşya kesira ya'rifu'l awam. Umumi adamlaram bilýär. Alimsiz sowwatly adamlaram bilýär. Ve ya'rifu'l muta'allim alladhi jaza ala qadrin yasir min al-ilm. Alimda azıcık ýol ýören adamlaram bilýär. Misal şunu wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'a. Bir Allah ibadet edin, Allah Teala hiç birde şerik getirmem. Kim düşünenok diýär şuna? Hemme kişem düşünýär o. Bir Allah ibadet etmeli. Hemme kişem näme diýär? Dogry aýtýar diýär. Allah'dan biýdin çöp başı gymylamaýar diýär. Medreseň üstünden bilirlermiş diýär. Bunu hemme kişi düşünýär. Innehu men yushrik billahi faqad harrama Allahu aleyhi'l cennete ve ma'wahu'n nar. Şübhesiz kim Allah ikilik etse näme? Allah Teala ona cenneti haram etdi ve barjak ýerine näme dowdak etdi. Kim düşünýär? Üç tane düşünmeli şu aýatdan. Birincisi näme? Allah şirk edene näme eken? Allah şirk etmek bolanokkan. Kim şirk etse näme? Ona cennet haram we dowdakym wajib bolan eken. Kim düşünýär şuna? Hemme kişem düşünýär bunu. Ve ýa misal wala taqrabuz zina, zina ýaqinlaşma. Zina etme. Mujtehid bolmalymy şuna düşünmeklik üçin. Men mujtehid derejeye ýetýänsem men zinaň manysyna düşünemek, ondan gyýyzlar bilen ýatyp turup ýörüm bolmy? Sen zina etýän aýat goýar, oňa men düşünüp bilemek. Ay sen düşünmeseň, men düşünýän ýeteňem, sen näme mujtehidmi? Mujtehidler onda senem düşünýän ok diýär. Bol gurrun bol. Ya o diňe kafir bolasa gelýändiň näme tapanyşy bözi. Ya misal şunu hurrimat aleykumul meyte. Maslyk size haram edildi diýär. Kim düşünýän ok şuna? Emma bedenkiler näme diýipme halal etdiler. Şunumy? Gowy düşünýär bedenkiler. Şunumy? Haramam näme etdiler, maslygam näme etdiler diýipme halal etdiler. Diýipme halal düşünýäňizmi?
Yaňolan maly dep ýalar gymylýan, bu gymylýan diýri ýalakly diýip damagyny çalýarlar. Akidibem näme? Kalba taşlara satýarlar. Näme bu zatlar näme o? Emma aýdyň zatlar. Ýene bir aýatda gelýär: "Qul lil mu'minina yaghuzzu min absarihim we yahfazu furujahum." Allah Taala peýgamberine buyurýar näme diýe? Aýt mu'minlere diýe. "Qul lil mu'minin" Türkmençe görýän "Qul lil mu'minin" aýt mu'minlere. Şuna düşünmek gerekmi? Kul aýt diýeni, aýt. Kul lil mu'min kimlere? Mu'minlere. Türkmençe aýdyp atýar o. Ha? Yaghuzzu min absarihim, yani gözlerini yapsınlar. Yani kişinin maşgalasyna seyretmesinler diye. Ve yahfazu furujahum, ve zinadan saklansınlar diye. Ha, awratlaryny gorasınlar diye zinadan. Kim düşünen akşuna? Hemmek şen düşünýär. Hadihi umurun wadihatun ya'rifuha al-'ammi iza sami'ha. İstenlik bir am adamam eşite bilýär. Bir Allah wada etmelekeni o. Onu ikilik etmek bolan okan be. Maslyk haram eken, zina etmek bolan okan. Ha, zina haram eken. Kim düşünen o bu? Muratları düşünýär bu zatlar o. Lenin düşünýär bu zatlar o. Komünistler düşünýär. Emma musulmanlar näme? Ulloqan seller sopular näme? Düşünen okmuş. Buna näme gerekmiş? Müştehit gerekmiş. Şeýdibem näme bir topar şertler goýdular, o şertler näme Ebu Bekir, Ömer, Osmanyň hakyny tapylanak dedik. Emma Allah Taala näme diýýär? Umumy musulmanlara ýüzlenip, "Afala yetedebberunal Qur'an." Siz näme Qur'ana düşünjek bolaňyz diýär. Siz näme şunu Qur'any näme pikirlenjek bolaňyz diýär. Allah Taala ýadgary batýar umumy musulmanlary. Qur'ana düşünmeýänlikler üçin, Qur'ana düşünmejek bolýanlar üçin. Näme üçin düşüneňiz diýär? Düşünüň diýär, pikirleniň diýär. Oýlanyň diýär, hemmeň el ýeterne Qur'an. Ýöne näme gynan falan köp adamlar näme bu hakykatlardan näme ýüze urýarlar. Wallahu taala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Şunu bilenem näme adi ha aýdylmaklygyndan gorkulýan alymyň näme kitabyny gutardyk. Olam Şeyhül İslam Müceddit ed-Din Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah'ın näme altasylyan kitaby. Indiki aljak kitabydan inşallah näme bomba kitap. Olam näme Peygamberimizden maslap şuun etşende näme Peygamberin da'watyny eden näme ulamalaryň akide meselesinde, tawhid meselesinde, küfru, imanu, şirku, cihat meselesinde näme ýazylan kitaplar bolsa bir şeyh näme hafizahullah jemlap näme 4 toma getiren, onam näme qyys galdyk bir toma getiren. Şu kitabyny inşallah o part gelecek. O kitabyň adyny näme? Muhtasar el-Mufid diýär. Ha? Ya da Muhtasar el-Mufid fi aqaidi a'immatit tawhid diýär. Tawhid imamlarynyň näme? Tawhid alimlarynyň näme? Aqidesi babatynda näme? Qysgaça näme? Muhtasar kitap diýär. Türkmenler muhtasar diýärler. Muhtasar da arapça, biz türkmençe perawod etýär. Näme muhtasar kitaby qat gelecekdir inşallah.